Görýäňim dostlar, hindi kinolary şular ýaly ogadyn sazlary bilen derrew seni romantiçiski atmosfera salyp barýar. Imенно şoň üçinem hindi kino görýärsiz, aram-aram. Ýöne şular ýaly hindi kinolarymmy? Bilemok kimlen halaýandymy, belki Hindistany özleri gowurter edýändirler. Ýöne dünýäň gözüni alanda hindi filmleri esasan şol melodrama janrynakylary öňe sürilýär. Boýewik janryna gaty ýyda galýarlar. Bular ýa-da bilemok öňe gitýärlermi näme sebäbi uruş görme sahnalaryna fizikan kanunlaryny asla kabul edýänler. Ýöne käbir hindi kino görmeýän adamlar meňem dostum maşolaryň içinde pikir edýärler, biziň hemmämiz şunýal kinolary görýändir söýdüm. Ay yo, beýleden şu gün legendarny filmden biri barada gurrun etýär. Ýagny durmuşda hemme zat bolýar. Всё жизни бывает. Şu kinodan gyzykly fakt bilen gurrun edeli. Gittik. Filmiň awtor ssenariýasy hem rejissöri Karan Johar. Özüm şundan öň kino çykaryp görmedik. Bu kino nähili gelýär? Mundan öň ogurlanmadyk gelin, ýagny Непохищенная невеста adly kino düşürilýär. Rejissörim Aditya Chopra. Karan Johar'ymyň dosty hökmünde şo taýda kömek edýär, ikinji rejissör hökmünde. Ana şo taýda da maňa aýtýarlar, sende de gowy ideýalar bar. Gel senem kino çykar diýip. Şeýdibem şu kinoň üstüne gelýär. Ýöne bir saňa sende de gowy ideýalar bar, bol senem kino çykar diýen çykaryp bolýam dostlar. Nähili pul gerek, anam gerek. Amyň ýagdaýynda bolsa näme kömek edýär? Karan Johar'yň kakasy Hindistanyň iň bir awraýly rejissör, prodüser, Dharma Productions kinostudiýanyň esaslandyrjysy ýaş Johar'yň ogly. Şoň üçinem kelläňe gelen ideýalary, pikirleri durmuşa geçirip boljak ýagdaýda adam. Şeýdibem bu kino ýerşýärler. Kino esasy 3 tane ýerde düşürilýär: Hindistan, Mavriki hemem Şotlandiýa. Karan Johar'ym ilki 3 tane ssenariýa ýazýar. Birini aýrýarlar. İkisini sığalya. Şol ikisini goşuwam, şu kino senaryosyny ýazýarlar. Hawa kakasy ýaş Johar'ym uly goşandyr goşýar bu kino. Hemem Shahrukh Khanyň bar güýjüni bagyş etdi. Dosty da amyň. Ýöne kinoda görýän hemme täzeçiliklerini Karan Johar'yň öz ideýasy, eşiklerden başlap. Şul eşikler üçin dizayneri alyp ýörüýte Londona gitdi diýär. Ana şo taýda kakasy aýtdy, men binjelik boldum diýär. Sebäbi kinoň çykdyjy galyp barýar, oglumyň birinji kinosy. Tutjak tutmajakmy olam näbelli. Ýöne Karan Johar aýtdy, men bir ýerde bir zat gözüme gelen bolsa diýär, şu kinoda etdim diýär. Bittim ettirdim diýär. Ýöne nägilen bolany, arkaňda nägil kakaň baram bolsa, sen ilkinji kinoň düşürýän wagtyň adamlara bir zat inandyrmak kyn. Şu filmde Karan Johar'yň goýan köp sahnalaryny ilki salmajak bolýarlar. Meselem şol Otlyň garasynyň Anjeli bilen Rahul'yň dialogy bardyr. Şonu Shahrukh Khanyň bir düşesi gelmeýär, yaman uzaga çekýär şu taýy, daway gysgaldyryp, bilim ýok edildi. Ýöne dostlar, nähili bu sahna şol, şonu öýüp goýdurýar da edip bilip. Анжели! Анжели, не уезжай! С кем я буду играть в баскетбол? Все равно каждый день проигрывал. Анжели! Хоть теперь перестань бегать за теми глупыми девчонками. Я буду скучать по тебе! Я тоже буду скучать. Ya bolmasa şeýle hereket bardyr, urya şu burun delleýän ýeri. Şonuň Kajal aýtdy, düşüp ýörkä şey diýipdir da, maskara bolýarsyz. Häzir şu sahna çykýar, biz maskara bolýarsyz pikir edýär. Aýdymlarda da şolar ýaly. Karan Johar aýtdy, kinoň bir ýerine şol aýdylyp, soň ýitip gitmelär, gaýtalanyp bilýär diýe ýöne aranjировкany ýetgetmelýär. Meselem başarakda aýdym soňrak ýerine gelýändir, ýöne has ýetgeşip görnüşinde. O lagere gelýärler Rahul. Şo taýda Anjeli diýip gyrýar. Ana şo taýda bir sok aýdym gitýändir. Şonu ýalbaryp goýdurdum men diýär. Анжели! Nähil effekt, nähil ogadan kadra, şol kıyınla bir zat täze başlajak bolanda adamlara düşündirmek. Sebäbi olan gözüne belki başga zat gelýändir, ýöne sen şu pikiriňi salýançaň ýaman kıyın bolýar, şu etapdan geçmeli bolýanda. Filmdäki baş gahrymanyň keşwe ilki belli, kimler oynamaly? Shahrukh Khan we Kajol bolaýmaly. Ýöne şu taýda Tinan keşbini ilki
Urmila hüdürleýärler, Şilpa Şeta hüdürleýärler, Aishwarya Rai hüdürleýärler, bir näçe aktrisalar atkar etdi. Iň soňunda da Rani Mukherjee nesibet bolýar. Amanyň keşbini de şolar ýaly. Saif Ali Khana hüdürleýärler, ýa ýene şoňa meňleş bir näçe oglanlar atkar etdi. Ödüm şolar topda däl, aralykdaky artistler. Näme üçin atkar etdi? Sebäbi dostlar, özüne o diýen gün ýetmeýän adama garansiýa gerek. Olaň özlerine bir gäme gerek, halas bolar ýaly. Aberde bolýan rejissöryň debütni birinji kinosy moş praval bolsa biz öňküje ýüzümizde ýitirer diýip düşmeýärler. Iň sonunda kim rady bolýar? Salman Khan, top ýyllar. Görşümi diýalam ýüzüni utandyrmaýar. Utanar ýalat ýok berde. Ömürbaki galjak kinolaryň biri bolýar. Hemişe şonu ýaly dostlar. Şolar ýaly öz nämetlerini bilmeýänrek, riskden gorkýanrak adamlar hiç wagtam ýokarda bolup bilmeýär. 9 ýarym aýyň içinde kinony düşürip deňýalar we halk köpçüligine ýetirýärler. Görşümi diýaly ören go kabul edilýär. Hatam Kajol'un rolüni oýnaşyna uly baha berýärler. Ýöne Shahrukh Khanam, Kajol'am, Salman Khanam, Rani Mukherjee ýylyň iň uly bayragyny alýar şu filmde. Özüm şo döwre içinde Hindistanda iň kän pul gazanan filminiň üçlügine girýär. Hemem şu kino daşary ýurtlarda iň kän görülen hindi film diýip hasaplanýar. Görýäňizmi dostlar? Rekordyny haýsy kino döwýe 2001-nji ýyllaky ýene şu Karan Johar'ın "If Pechali i v Radosti" diýen kinosy soň. Garal ören ýerine düşen kino, şu wagtdan her 10 ýyldan jemlenýärler. Shahrukh Khan, Kajol, şu rejissörler hemem muştoklaryny jemläp gürrüňdeşlik geçýärler, ýatlaýarlar şu kino barada. Kino ödem blockbuster diýip hasaplanýar. Blockbuster bolany şol kulty kino industriýa salan filmler bolýar. Şu kinodaki edilen işler şondan soň bir aýratyn uğra ögürilip, köp kişi şunu ýydarlap düşürýärler. Ana şolar ýaly bolup galan kinolaryň biri. Häzir Karan Johary kän halanoklar sebäbi näme üçin şol öz şarmyny, wkusyny ýitirdi diýip hasaplanýar. Sebäbi adam üýtgäp bilýär, adamyň ýaşaýyş durmuşam üýtgetýär, adamyň endikleri üýtgetýär, ýa adam yarama ferişdelere girişde ýa-da durmuşyny bozuk ýaşap başlasa sen näki arasynda pikirler datlar gitýär da dostlar. Sen öz-özüňe Allah bilen ok, iňerbedem seni tomoşaçyna Allah bilen ok. Şoň üçin hem Karan Joharyň ýaşaýyş durmuşyny halanoklar soňky etýän işlerini, soňa kän işemeden ok ýöne kino legendar bolup galdy. Hemem söýgü tema hiç wagt modadan kaçanok da özüňiz bilýäňiz, sen gelýäň, soň opa kelýänýe gelýär, şeýdip aýlanyp dur. Sözümiň soňuny şeýle setirler oturasym gelýär. Söýgü 3 gün ýaşanok diýe, söýgü 3 ýylam ýaşanok. Söýgü iki tane adamyň isleýän, eltip bilýän döwrüni çelini ýaşaýar diýe. Haçanla biri el çeken walty beýleke dert kösenç bolup galýar. Ýöne şonda da sen kösenýän waltyňam, bagtly waltyňam söýgü tema ömür sen binjalyk etýär. Şoň üçin hem şo barada kinolarym dogam etýär. Janyňyz sag bolsun dostlar, işleriňiz uğruna bolsun.